بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرمة المسلمان دغنر بون كرد دي درس مذا شل بدغت شآهونن إسلام ترس ولن باطل وأصل بول ما ينسوذلرنن كابير نسدا اشترارس. قل دي إمام أبو حنيفة إكيل تركات إشلابتر ونصان أيدبتر لولا السنتان لهلك النعمان. اگر شل إكيل إشلان تركات بولمدق بولصدي ثابت oğlu Numan helak bolyardy. Şo iki ýylda bejeripdir, ýüregindäki dertleri aýrypdyr. Riyasat talaby, dünýä talaby, bahalat, hasadat we teleke dertleri aýryp bejeripdir. Musulmanlara tarikat diýen zat hökman farz-ı aýyndyr. Hökman gerek zatdyr diýe musulman dogmalarına şu taýda şulardan soň tamam boldy. 2 yıl tarikat işleptir. O zaman aydıptır. وَلَوْلَا السَّنَتَانِ لَهَلَكَ النُّعْمَانِ. Eğer şu 2 yıl işleyen tarikatın olmasa sabit oğlu Numan helak bolýardy. Şu 2 yılla bejeripdir yüreğindäki dertler aýrypdyr. Riyasat talaby, dünýä talaby, bahalat, hasadat, bir teleki dertler aýryp bejeripdir. Aziz musulmanlar, tarikat diýen zatları hökmen farz-ı aýyndyr. Ibni birinji bilen musulman doganlar terjüman düzeli ýanky Abu Hanife rahmetullahi aleyhim diýdi diýen sözi wa lawla sanatan lahalakan Nu'man. Bu ýaşul näme diýip terjüme etdi şonu? Eger şol 2 ýyl işlen tarikatym bolmadyk bolsady, şu 2 ýyl işlen tarikatym diýip terjüme etdi. Amma bunyň arapçasy azajyk arapça öwrenen doganlarymyzdan bilýär. Tercüme etdiler bunu. Lawla sanatan lahalakan Nu'man. 2 ýyl bolmadyk bolsady Numan helak bolardy diýe. Yani bunun arapçasynyň içinde tarikat batdy pişat ýok. 2 ýyl bolmadyk bolsady Numan helak bolardy diýe. Bu birinji. İkinji bu ýaşul näme öňe sürýär? Yani İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ömrüniň soňky 2 ýylyna tarikata giripdir diýe, şeýdip kalbyny arassalapdyr, ýüregini pakläpdir. Ve izinlerim näme diýipdirmiş? Eger şol 2 ýyl işlen tarikatyn bolmadyk bolsady sabit oğlu Numan helak bolýardy. Yani ähli sünnetin ululakan alimi, musulmanlara başlyk bolup boran şu derejedäki alim ömür boýy ilim ýoluny gezip iň soňunda ömrüniň soňunda 2 ýyl alamda diýe kalbyny zadyny arassalap bilipdir diýe. O da näme bilen mümkin bolupdyr? Tarikat bilen mümkin bolupdyr diýip buna şu pikiri öňe sürýär bu ýaşly. Ve soňundan näme diýe? Musulmanlara diýe tarikat diýen zat hökmandyr, farz-ı aýyndyr diýe. Bunu şu iki zada öňsür musulman doganlar. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhim bu diýen sözi dogrymy ýa dälmi? Bunu üstünde gurulma ders. İkinji bilenem ýanky musulmanlara tarikat farz-ı aýyndyr diýe. Tarikat näme? Ondan soň tarikat farz-ı aýynmy dälmi? On gururumda eders musulman doganlar. Birinji bilen musulman doganlar İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhim bu diýdi diýen sözi İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diýmedik sözi. Ve ona atylan töhmet. Şiğalar tarapyndan ona atylan töhmet. Näme üçin şiğalaryň bu sözlerini bilädir? Dersiň dowamynda aýdars. Ve şol bir wagtyň özünde bu Ebu Hanife rahmetullahi aleyhim diýmedik sözi we ona töhmet we aslynda onu garalamakdyr. Indi käbir kitapdan, ilimden uzak musulman doganlarymyz geň görüp soramak mümkin. Diýeni diýmäni nerden bilýäňiz? Diýmek mümkin. Musulman doganlar edil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri, hadis kitaplarına ýazyk bolşy ýalak. Ula ähli sünnet alimleriň diýen goýan zatlary öz ýazan kitaplaryna ýa-da okuwçylarynyň ýazan kitaplaryna ýa-da ähli sünnetin içinde ygtybarly kabul edilýän kitaplarymyzda ýazylygy hemmesi. We bu döwürde bu kitaplara ýetmek hasam aňsat. Ol bir Arabistanyň goýun diýünde däl ýa Afrikaň bir ýerine gowagyň içinde däl kitaplarymyz bu döwürde hasam el ýeterli ýerlemek, ýygyny tapmak bu döwürde hasam aňsat. Şonuň üçin bir söz bar ýa-da ýok diýilende ýa plan hadis bar ýa-da ýok, sahih zaif diýilende şol
asıl bolan ıgtybarly kitaplara gaýdyp baryp alim ulama kişiler, talipler şonu anyklap bilýärler musulman doganlar. Indi diýdik, bu söz İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh tarapyndan diýilmedik, şiýgalaryň diýen sözi. Indi buňa mysal bereliň, has gowy düşünükli bolar ýalyk. Ve misalan kimden bereliň, bu ahli bid'atyň sowaplaryny kabul edýän bir alimy bar. Şonuň sözü bilen misal berjek. Zahid Kawsari. Ulam özler gowy bilýänler Zahid Kawsari'ni rahimahullahi. Hut Zahid Kawsari'ň özü diýär, şul Ebu Hanife rahmetullahi aleyhim şu diýen sözü var, "Lawla sanatan la halaka Nu'man." Şu sözü hiç bir atibarly kitapda tapmadım diýär. Bu bir misal. Özüm özleriň kabul edýän alimlaryň sözü bilen aýdýan. We bu sözü ýazýan kim haýsy kitaplarda geçýän musulman doganlar, ol soňky çykan bid'atçylar öz kitabyna ýazypdyr, bu gurlap oturan bid'atçy ahunyala gowy hasapdal, olar asl kitap kabul edilmeýär. Bu sözüň asly musulman doganlar şiýgalaryň kitaplaryna geçýär. Şiýgalaryň käbirler şaýhem diýip aýdýar, kitaplaryna geçýär. Bu sözüň bir öňü bar. Ol şiýgalar diýýärler, İmam Ebu Hanife rahimahullah İmam Ja'far as-Sadi'in rahimahullah'ın ýanyna gidipdir. Oşoň ýanyna ilim alypdyr diýär. Kim ýanyna gidipdir? İmam Ebu Hanife, İmam Ja'far as-Sadi'in ýanyna gidipdir. Oşondan ilim alypdyr diýär. We ýygynyna mene şu sözi aýdypdyr diýär. "Lawla sanatan la halaka Nu'man." Şu 2 ýyl bolmadyk bolsady, ýani İmam Ja'far as-Sadi'in ýanyna baryp 2 ýyl ilim almadyk bolsadym, Nu'man helak bolardy diýip aýdypdyr diýär. Bunu näme üçin diýýärler? Näme üçin şiýgalar bunu düzüpdirler musulman doganlar? Çünki şiýgalar İmam Ja'fari öz şiýga imamy kabul edýärler. Öz şiýga imamlarynyň biri hukmyny kabul edýärler. We biz sünnilere näser edin? Hatda siziň ulu imamyňyz biziň imamymyzdan ilim alypdyr. We izinlerim şu söz diýipdir diýip özlerini şeýdip ýokarydyp gorkezmek üçin düzen sözleri. We siziň galan imamlaryňyzdan biri-biriniň okuwçysy, İmam Malik, İmam Ebu Hanife'nin okuwçysy, İmam Şafii, İmam Malik'in okuwçysy, İmam Ahmed, İmam Şafii'nin okuwçysy. Yani aslında siziň şu 4 sany ulu imamyňyzam biziň imamlarymyzdan ilim alypdyr. Bolmasa helak bolýas diýipdirler diýip şeýdip özlerini ýokary gorkezmek üçin musulman doganlar düzen şiýgalaryň düzen sözleri we şu sözüň asly şolaryň kitaplarynda geçýär. Bu ahli sünnetiň hiç bir atibarly kitabynda geçmeýär. We diýdik musulman doganlar bu söz hem ýalan hem İmam Ebu Hanife'ni garalamakdyr. Şu ýerine öňsür musulman doganlar. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diýilende kim diýene gowy düşünmeli. Men İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhiň ömrü barada bir ders geçdik. Dinlemedikler alyp dinlen. İmam Ebu Hanife musulman doganlar şu ümmetin içinde misal berip barmak basyp sanylmaly bolsa şol adamlaryň biri Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Ümmetin imamy, selef-i salihinden, öwliýalardan şul ümmetin aglaby bölegine nädip namaz okamaly, nädip täret almaly, akida nähilek bolmaly, inanç nähilek bolmaly, Peygamberimizden, sahabalardan öwrenen ilmini, yani sahabalaryň Peygamberimizden öwrenen ilmini kitaplaşdyryp bize ýetiren adam. Yani sade dille aýtsak bize nähili musulman bolmalygyny öwreden adam İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Ve İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin ömrüni takwalyk barada gurrun berilen kitaplarda geçýär. Kän ibadet eden, nefil namaz kılan, gece namaz kılan, şunlalyk takwa öwliýa adamlardan bolan. Indi gel sen näme diýen bu sözde? Şul Ebu Hanife ömür boyu ilim alyp okudyp, talip yetiştirip musulmanlara görelle bolup gören Ebu Hanife gelip ömrünün soňunda tarikata girip kalbyny arassalapdyr. Hasadatdan, görüplükden, ondan bundan ýoksam helak boljak eken diýip bu sözü misal vermek Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi yere sokmakdyr, garalamakdyr. Ona helak bolýan ümmetin başy ömür boyu ilim alyp ömrüniň soňky 2 ýyl galanda öwrenipdir bu zatlar kalp arassalamaklygy. Bolmasa helak boljak ekenmi? Ana musulman doganlar bu söz
hem yalan we üstesine Ebu Hanife rahmetullah aleyhi yamanlamaktır, qaralamaktır, derejesini keseltmektir. Amma bu bid'atçılar musulmanda onlar buların qılığı şeyledir, tarih boyam şeyle. Şu öz yalnız bid'atyny, öz gowuryan yol, yorulgusyn dogratjak bolup, yalan diýmän, dogry diýmän, sahih diýmän, zaif diýmän, näme hekaýet tapsa gurrun berýärler. Şu eýdip öz batyl ýoly dogratjak bolup edýän işleri. İkinci mesele diýdik musulman doganlar, bu näme diýip otur bu ýaşuly? Musulmanlara diye tarikat diyen zat hukmandır. Ünsörüm farz-ı ayındır diye. Farz-ı ayındır. Şimdi birinci yedek eşecek doğanlarımız için tarikat näme, farz-ı ayın näme? Yeke düşünüreli. Tarikat musulman doğanlar sözlük manisi Arap dilinde tarikat demek, yollar demek. Tarik sözün köplüğü. Yollar diyen manini berýär, yollar. Sopularyň döreden cemaatlaryna tarikat diýilýär. Sopularyň döreden cemaatlaryna ýürüýte ummatyň içinde cemaatlar emele getiripdirler. Olara tarikat diýilýär we her tarikatyň şol cemaaty esaslandyrýan, her tarikata şol cemaaty esaslandyrýan kişiniň ady dakylýar. Şoň başyny tutan kim bolsa, şol cemaata şonuň ady dakylýar we şonuň tarikaty diýipdirler. We tarikatlar näme diýerler? Tarikatçylar biz sohpçylygy ýöredýäs, ruhy terbiýe edýäs we şu pirleriň ýzyna düşýäs we şolardan ruhy terbiýeni öwrenýäs diýip şeýdip şoňa meňzeş pikirleri öňe sürýärler musulman doganlar. We ýan gaýdyşymyň her tarikatyň piri bolýar. Tarikata girjek kişi şol pire ya da şonuň wekiline gol berip tarikata agza bolýar. Şol cemaata agza bolýar. Onsoň ol tarikata girenden soň her tarikatyň öz düzgün tertibi bar, biri-birinden üýtgeşik bolar. We ummatyň içinde ýüzlerçe, müňlerçe şoňa beňzeş tarikatlar, cemaatlar bar. Özlerçe her tarikatyň özlerçe düzgün zikir tertibi bar. Biri-birinden tapawutly. Ve başka da biri-birinden üýtgeşik musulman doganlar bid'at amallary bar. Her tarikatda bular üýtgeýär. Misal üçin has gowy düşünmek üçin bir misal bereýin. Biziň ýurtlarymyzda Nakşibendi tarikaty ýaýratjak bolýarlar şu bid'atçylar. We Nakşibendi tarikatyna giren kişiniň etmeli amallaryndan bid'at we şirk bolan amallaryndan biri rabitadyr. Rabita. Rabita näme diýip sorajaklar üçin musulman doganlar aýry ders geçdik. Şol dersde şularyň türkdäki pirleriniň kitabyndan şonuň näme diýini düşünürdik. We ýene de şu ähli bid'atyň öz kabul edýän Siriýal bir alim bar, Ramazan el-Buti rahimahullah, şoň sözü bilen rabitaň ýalňyşdygyny düşünürdik. Şol dersimizi alyp dinläp bilersiňiz musulman doganlar. We bu hili tarikatlar, şu günümüzdäki ýalak tarikatlar musulman doganlar selef-i salihin döwründe, ýani ilkinji nesil musulmanlar döwründe, sahaba, tabiin, etba tabiin döwründe, 4 mezhep imamlar döwründe bular ýokdy. Tarikatlar ýokdy. Has soňlar musulman halklaryň arasynda peýda bolup başlaýarlar. Indi bu tarikatyň gurulmagyny bu ýaşuly näme diýär? Şu hil tarikatlara goşulmak, girmek farz-ı aýndyr diýär. Indi şu sözde gowy düşünün. Farz-ı aýn. Farz-ı aýn näme diýmek musulman doganlar? Her bir musulmanyň hukman hut özüniň berjäy etmeli ibadetina farz-ı aýn diýilýär. Farz-ı aýn terk etsen günahkar bolýan. Mysal üçin 5 wagt namaz farz-ı aýndyr. Her birimiz kılaýmaly. Men kılanım bilen sen boýnuňdan düşenok, sen kılanım bilen men boýnumdan düşmeýär. Ana şoňa farz-ı aýn diýilýär. Her kimiň hut özüniň etmeli ibadetina farz-ı aýn diýilýär. Ya bolmasa erkekleriň juma namazy kılmagy ýalak. Ya bolmasa Ramazan aýyny agzyp etmek, farz-ı aýn. Musulmanda ona şu hil ibadetlere farz-ı aýn diýilýär. Bu näme diýär? Tarikata girmek farz-ı aýn diýär. Yani her musulmanyň hukman bir tarikata girmeli, her musulman hukman bir tarikata girmeli, bolmasa günahkar bolýar diýilýär.
Yani musulman doğunur, unsarın öz yanından täze farz-ı ayn ýasapdyr. Ol bir bidgat çykaryp şunu essen gowwal ya, ol bul ondan geçilgi bul adam. Täze farz-ı ayn ýasapdyr. Ol hem näme tarikata girmek. Aslında şu hili gepler bilen sada adamlar öz pirlerinin tarikatyny girmäge çagyrýarlar. Unsar musulman doğunlar hiç bir ahl sünnet alymyň diýmedik gepi. Oğlumdan gözleştirdi göreyim. Hiç bir ıgtybarly ahl sünnet alim tarikata girmek farz-ı ayn diýip bu gepi aýtmaýar. Farz-ı ayn diýmek üçin ýankyrak ibadetlerden bolmaly, namaz bolmaly, roza bolmaly, haç bolmaly, Kur'an'dan delili bolmaly. Ibadet belli. Ol oturup öz ýanyndan bir zat ýasap farz-ı ayn diýip bolanagmy? Dogry ýerden ilim okan, akidesi düzü hiç bir musulman bu sözü diýmeýär. Bu adamyň bu diýen sözüni diýmeýär. Tarikata girmek farz-ı ayn diýmeýär. Bu söz diýmeýär, utanır, Allah'dan gorkar. Sorap göreyim özlerinden täzeden anyklan. Şulara dogrum kadyp ýyzyna düşüp görenler. Haýsy ahli sünnet alim tarikata girmek farz-ı ayn diýipdir. Amma ne görýäňiz musulmanlar, bu adam şiýalaryň düzen yalan gepinden Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi gurladyp şiýalaryň düzen yalan gepinden ýok mani çykaryp täze farz-ı ayn ýasap goýupdyr. Unsar musulman doğunlar Türkdäki bidgatçy soplar ba, şu sözü kabul etmeýärler. Şu sözüň türkçesi Ebu Hanife diýerler, son 2 senem olmasaydy Numan helak olurdu sözü var. Türkçe bilýän doğunlarymyz gözläp görün. Şu sözü Türkiýedäki bidgatçylar kabul etmeýär. Bu şiýgalaryň sözü. Ya bolmasa Türkiýedäki bidgatçylar tarikata girmek farz diýmeýär. Özleri tarikatçy ýoksa aýa o girsen ol bulup owadan ýalar. Emma farz diýmeýärler. Emma bizim içimizdäki bidgatçylar musulman doğanlar ol daşary ýurtdakylardan has jahilrak, has ýygalan. Ya da şular Türkmen halkyna öz jemgyýetine sylagy ýok. Başga mani çykan okmuňy. Öz halkyna şulaň öz dinleýijisine sylagy ýok şulaň. Näme diýsek inanar diýen bu sada Türkmen diýämi? Kellesin sallap dogry diýen ahunaga diýip näme diýsek inanar oturar diýip pikir edýämi? Ýoksa bir agzyndan çykýan adam ahun okamazmy, gözlemezmi? Niýe geçýär bu? Men bir halkyň muny çykyp gurlap oturan Ebu Hanife diýip diýen, farz-ı ayn diýen. Bu gepin bir asly barmy ahli sünnetin kitaplarynda? Şeýle bilen yalan gepi dogry diýip gurrunýarlar, Allah hidaýet etsin. Dinlemedik doğanlarımız dinlesin. Geçen gedikleri diýerlerimizde eşittirdik musulman doğanlarımıza. Bir varsan bu adam hadisi öz düşünjesini wala düşünürip dur. Sahaba gelip Peygamberimizden cennet diläpdir diýip. Bir varsan talab minel awliya, talab minallah diýip awliyalardan dilediň, Allah'tan dilediňdir diýip küfür we şirk bolan söz aýdyp otur. Bir varsan إذا تحيرتم في الأمور فاستعينوا بأهل القبور deyip hadiste geçýär diýär. Darda galsaňyz, kyn ýagdaýda galsaňyz, kabirdakylardan ýardam soraň diýip toslama hadise aýdyp dur. Bir görsen Kara Çarşamba bidgatyny ýaýradyp dur. Yani musulmanlygyň bir däl, 2 däl, 3 däl. Bu diňe üstünden barýanlarymyz öňümizde çykýanlar. Buňadyr kitaplarını görsen, başga wagtlaryny dinlesen nämeler çykjak Allahu alem. Şu zatlar näme alamaty musulman doganlar? İslamda özünde bunça jahilligi we bidgaty jemlen adama alim diýilmeýär. Hiç bir ahli sünnet alymyň bunyň diýen yalan we toslamalarını bilmeýär. Bu geplere kim inanýar? Dogry ahli sünnet akidesinden bihabar, ilimden uzak. Bugün käbir sada adamlarymyz bar da kellesini görýär, taşda öwrenäki jemaatyny görýär da ýylymy güýçlüýär diýip ýyzyna düşüpdir. Şoňa beňdeş sada adamlar bu gepleri inanýar. Bar bilýän zatlaryň wahabidir, başga bilýän zatlary ýokdur. Şulara seredip görüm. Ahunundan tut ýyzyna düşýäne çenni şu öz bidgatyny aýdar ondan soň delil zat getirmez. Ýa-da delil öz kellesini wara getirer.
ayet hadis öz kellesine göre düşünürler. Ya da yankal toslama bir hadis aydar. İzinden emne gonu izyanın derrew bir qowlap bar yani alaptır. Kim şunu kabul etmese ol bul diye Vahabi ol edip gonu Vahabini qoşyanlar uns verseňiz. Bar bilýän zatlar şol. Vahabidik at takmak. Bidgat çıkaryan bular. Dini yoýan bular. Halk şirke çağıryan bular. Täze farz ýasap farzul aýny oturan bular. Amma seni men näme dip garalaya? Vahabi dip ya bir zat dip garalajak bolýar. Geň bu musulman dogunur geň däl. Çünki Allah we Peygamber adından yalan gurlap, yüzü galyňlaşan adamdan bennesine at takmagy geň däl. Taryhda şeýle bolupdyr, häzirem şeýle. Allah Taala buna we şuna alanyp görenlere hidayet etsin. Bizi we neslimizi, halkymyzy Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin goýup giden pek we dogry islamyndan aýyrmasyn we Allah Taala ähli musulmanlary, hususan Türkmen halkymyzy şu hili dini yoýan bidgatçylaryň şerrinden gorasyn. Alhamdulillahi rabbil alamin.